Türkmenistan Türkiýede galan raýatlaryna artdyrylan charter uçurlary bilen ýurda dolaýar. Türkmen häkimetleriniň Türkiýe ugru boýunça dowamly uçur gatnawlaryny 2 ýyldan hem aşy wagt bäri ýoly goýmaýandygy sebäpli bu ýurtda müňlerce Türkmenistanyny agyr şertlerde galmaly boldy. Azatlyň ygtybarly çeşmesi halkara uçur gatnawlarynyň aglabysyny kabul edýän Türkmenabadyň aeroportuny soňky wagtdan bäri her 4 günden Türkiýeden uçurlaryň goýandygyny seýledi. Diňe geçen hepdäniň dowamynda müňe goly Türkmenistanynyň getirilendigini aýtdy. Charter uçurlarynyň biri bilen Türkmenistana gelen we hukmany karantinde oturup çykan raýatlaryň biriniň azatlygy aýtmagyna görä, her uçuru bilen ortaça 300 töwerege adam getirilýär. Ol bularyň arasynda Türkiýede dünýä inen çağıly inileriň hem bardygyny, olara karantinden soň çağılaryny yerli idaralarda hasaba aldyrmak talap edilýändigini belledi. Türkmenistanyň migrasiýa gullugy bu ýaş eneleri we olaryň çağalaryna 5 ýyl möhlet bilen ýurtdan çykmazlyk barada möhür goýýar. Türkiýede doglan çağalary yerli daralarda şol sanyny nikany hasaba alyş bölümini ýaşaýyş gaznasyna dagy hasaba goýdurmak we yerli doglu şakyny şahadatnamany almak talap edilýär. Diýip bu ýagdaýlara saýat bolundygyny aýdan söhbetleşmez bellidi. Türkiýeden getirilen raýatlaryň ýene biri Türkmenistana goýanlaryndan soň yerli gümrük işgärleriniň aýal maskalary olaryň gymmat baha saýtepleri sebäpli hem basy sedentliklerini gurrun berdi. Gümrük işgärleri aýallaryň boýnuny birden artyk altyn zynjyr görseler diňe birini galyryp biljekdiklerini aýdýarlar. Galan saýtepler olaryň ellerinden alınýar. Deklarasiýa doldurulýar we diňe degişli gümrük paslaryny tölenlerinden soň bir näçe günden soň ýerine alyp biljekdikleri aýdylýar. Diýip mundan 2 hepde ozal Türkiýeden dolanan raýat gurrun berdi. Hopsuzlyk aladylary sebäpli sagtyetini aýan edip biljek maglumatlary aýan etmezligi soran söhbetleşmez käbir gümrük işgärleriniň egilsigi gidýändigini hem belledi. Gümrük işgäri biz bilen bir uçurda gelen aýal maskalanyň boýnundaky 3 sany altyn zynjyryny, barmaklaryndaky 4 ýüzüni geçirmejek boldy. Ol denan bu saýtepleri gyýyna gelinden ýetlep öz puluny satyn alanlygyny we degişli tölek kwitansiýalarynyň bardygyny düşündirjek boldy. Biraz wagtdan soň bu ul goýuk galmagara ýazyp başlady. Görnüşinden gümrük işgäri dawa jenjelden howatyr edip ol aýaly saýtepleri bilen geçirdi. Diýip söhbetleşmez nyktady. Sol bir wagtda ol köp halatlarda goýuk galmagaly hem garamazdan aglaba adamlaryň gymmat baha saýtepleriniň alınıp galynýandygyny sözüne goşdy. Bu ýagdaýlar boýunça Türkmenistanyň gümrük gullugundan we Türkmenabadyň halkara aeroportundan düşündürüs ýa goşmaça maglumat almak başartmady. Türkmenistanyň Türkiýedäki raýatlaryny ýygyna getirmegini ýygylmaşdyrmagy Türkmen häkimetleriniň ozal 30 gün möhlet bilen bu ýurtda vizasyz galyp bilen Türkmen raýatlary üçin viza düzgünini ornaşdyrmagyny soran we Türkiýanyň bu baradaky degişli karary kabul eden döwründe bolup geçýär. Türkmen häkimetleri viza düzgünini girdimeginiň Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe seýahat etmek mümkinçiligine nähil täsir etjekdigi barada resmi düşündürüş bermedi. Türkiýe ozalky ýeňilleşdirilen viza düzgünleri we dil umumlygy sebäpli Türkmenistanyň raýatlary üçin zähmet migrasiýasynyň esasy ugruny öwrülipdi. Türk migrasiýa gullugynyň habaryna görä 200 000den hem aşy Türkmenistanly bu ýurtda kanuny esasda ýaşaýar. Emma garasy çeşmeler hakyky sanlaryň bir näçe etse köpdigini aýdyp Türkmen hökümetiniň raýatlarynyň daşary ýurt pasportlaryny degişli wekilhanalarda täzeläp bermeýändigi we diňe kesitli pasportlaryň möhletini 2024-nji ýyl içinde uzaldýandygy sebäpli türkmenleriň köpüsiniň bir kanun esasda ýaşaýandygyny aýdarlar. Bellesek Türkmenistanyň öz raýatlary üçin viza düzgüniniň ornaşdyrylmagyny soranyndan soň Türkiýede bir kanun türkmen migrantlaryny ele salmak we gysga wagtyň içinde olary ýygyna deportasiýa etmek tagallary hem güýçlendirildi. Soňky ýyllarda hususan da global koronavirus pandemiýasy döwründe Türkiýede ýaşaýan türkmenistanlylaryň syýasy we raýat işçiligi ýokurlandy. Eklenç aladylary sebäpli Türkiýede ýaşaýan türkmen migrantlary öz hökümetleriniň Türkmenistandaky durmuş ykdysady problemalary sözgü tapmaýysynda nähili bolup Stambulyň durly sebitlerinde ençime protest aksiýalaryny geçirdiler. Türkmen migrantlarynyň arasyndaky protest hereketiniň işçiňleşmeginiň ýyzy süre häkimetler Türkiýedäki migrantlary nysana alyp başladylar.